Durmuşda senin näme sürýäniň farky ýok. Egerde ol Mersedes bolmasa. Ya bolmasa Mersedesiň açary denarlaryň ýüregine hem gabat gelýän açardyr diýen ýal jümleleri biz käýelşinmişdi. Eýtemde mehribanlar şeýle meşhur bolan bu modeliň Mersedesiň taryhyny bilmek biziň hemmämiz üçin gyzykly bolsa. Gelin onu gepleşigimizin şu sanyna Mersedes tarahyna bardy diýip öwrendik. Bilesiň gelýärmi? Assalamu alaikum Turkmenportal web saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Bugün biz size avtomobil äleminde iň meşhur brend hakkında gurrun bermekçi. Bu brendin maşinalary meşhur. Odan, qymmat garaz olaryň aýratyrlyklaryny sanasaň sogapken. Ýöne bulan kemmesini bir söz bilen aýdyp bolýar mehribanlar. We bu söz ähli dillerde şowur söz. Gysgaça aýdanmazda ol Mercedes. Bugün biz size Mercedes awtologlarynyň döreýiş taryhyny gurrun bermekçi. Senin näme dünýäniň tapawudy ýok, eger ol Mercedes bolmasa. Öz iň gowy ýylanmada biz ýyldız bilen belliýäs. Mersedesiň açary denarlaryň ýüregine de gabat gelýändir. Ene bu jümleleriň kemmesi Mercedes hakynda. Ýoksa da ady bilen Mercedes nädip şuňky derejesine ýetipdir. Gelin onu mehribanlar gepleşigimizin iň murgulsallarynyň birine başlaýar. 1883-nji ýylda Germaniýaly inženýer Karl Benz öz dostlar telekeçiler Marx Kaspar we Rose hemem Friedrich Wilhelm Esslinger bilen Benz we Co. adly kompaniýanyň düýbüni tutupdyrlar. 1887-nji ýylda bolsa Parijde geçirilen sergide Karl Benz taryhda ilkinji 3 tekerli awtology adamlary ködürlepdir. Şol döwürde senagat bütün dünýäde güýçli depkini ösüp başlapdyr. Buga işleyen gemiler gurulyp, demir ýollar Ýewropanyň ähli künjeklerine uzap gidýän eken. Ýöne Benzin bu önümini, ýagny täze önümini köp kişi halamandyr. Adamlar ýürütip aýturlary menenlerini kem görmändirler şol. Awtologlaryň bolsa tezligini polisiýa çäklendiripdir. Sebäbi olar maşynyň ýerinden ýetip bilmeýän eken. Şonuň üçin polisiýanyň awtologlary, ýani işgärlerine de haýal hereket etmekden başga çykaly galma. Karl Benz öldürden awtologyny halkyň içinde ýaýratjak bolup, ulaq ministrleriniň işgärlerini maşyrly gedelenje çağırdy. Bu gedelenişler öz netijesini beripdir. Benz maşynynyň tezligini ulaltmaga ruhsat bermeli netije gelipdir. Inniki ýyl bolsa Karl Benz'in aýaly adamsyna aýtman maşyna alyp öz ene atasyny görmäge gidipdir. Maşynyň geçmeli aralygy 100 kilometrden gowrak eken. Ol çalt kemem kösenişliksiz gidip gelipdir. Bu barada gazetlarda ýazylypdyr. Ana şondan soň adamlar awtomobil bilen çynlykka gyzyklanıp başlapdyr. Karl Benz öz döredin awtologyna patent alypdyr. Soň awtomobiller şol wagtlar döredilen ilkinji mototsikl bilen bilelikde köpçülikden öndürilip başlapdyr. 1893-nji ýylda sagatda 20 km çerli tezligi ýetip bilýän 4 tegerli awtolog döredilipdir. 2 ýyldan soň bolsa ilkinji ýük awtologlary we awtobuslar peýda bolupdyr. Edil şol ýyllarda ýene bir Germaniýaly inžener Gottlieb Daimler gaz hemem benzin bilen işleýän hereketlendirjiniň üstünde işläp başlapdy. 1885-nji ýylda ol Daimler Reitwagen Python awtologyny resmileşdirýär. 1990-njy ýylda bolsa Wilhelm Maybach hemem Max Duttenhofer bilen Daimler Motoren Gesellschaft adly gysgaça aýdanda Daimler kompaniýasyny döretdi. Bu kompaniýa 1895-nji ýylda ýük awtologlaryny, 97-nji ýylda bolsa awtomobilleri öndürip başlaýar. Bu awtomobilleň motory öňkü bölegine ýerleşip, olar Phoenix diýip adlandyrylýar. Hanana Mercedes nerede diýen bolsaňyz, şu wagtça çelle Mercedes'i bir gedegem agdamadyk, dogrymy? Aslynda bu ad nereden gelip çykypdyr? Bu barada herkil riwayatlar var. Ýöne aslynda bu ýerde ütköşük bir sırly zat ýok. Bir döwürler Awstria-Wengriýanyň konsuly Emil Ellinek Daimler kompaniýasynyň ösmegine ul goşant goşupdy. Onuň goşandy pul kömeginden hemem Fransada kompaniýanyň bähliklerini gormakdan ibaret bolupdy. Emil Ellinek'in eýgörýän gyzy bar eken. Onuň kiçi çağı üçin gaty uzyn Adriana Manuela Ramona diýen ady bar eken. Ýöne ýöne gyjagadyň adyny Mercedes diýip gysgalyp tutýar eken.
Maybach, 1901-nji ýylda 4 silinderli hereketlendirjili awtomobili döretdi. Ene şol maşynyň adyny da Mercedes 35PS diýip at goýýar. Şonuň üçin beýle atly maşynlary köp wagtlap diňe Daimler kompaniýasy öndürdi. Karl Benz'in kompaniýasy ötüpdir. Birinji Jahan uruşuna çelli Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň awtomobil guruluşyga uly ösüşe eýe bolupdyr. O ýerde Ford awtologlarynyň dörediji Henry Ford'un ady dünýä ýüzüne dolýar. Mercedes 35PS-iň önümçüligi başlanan soň Karl Benz öz kompaniýasynyň bäsleşlerinden ýa-da galyp barýanlygyna düşünipdir. We şonuň üçin ol haýdan-haý ýaş, zehirli inžener konstruktor Hans Nibel'i iş alypdyr. Nibel'in kömegi bilen öndürilen täze ýeňil awtologlar şowly bolup çykypdyr. Birinji Jahan uruşuna çelli iki kompaniýada giň aljylar köpçüligine ýetlenen 10 miňlerçe maşynlar öndürýärler. Daimler kompaniýasy baş inžener wezipetine Ferdinand Porsche'ni alýar. Olam 1923-nji ýylda Mercedes 24-140 PS awtomobilini döretdi. Bilermenler bu maşyny öz döwrüniň iň gowy awtology diýip ýylan edýärler. Mahavat. Salam. Doglan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşar. Diýat hiltide öz ajaýyp tortlaryny ködürleýär. Diýat hilin garadaşa ýakda ýerleşýän dukanyna her diýiş güni doglan gününi belleýärlere 50 götürüp ardanlyşyk bar. Toý saçaklaryna da diýat hilin tortlary bilen bedem. Oy durmuşumuzam diýat hilin süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden mutlaýar. Diýat hil arzularyňyzdan öňziýär. Birinji Jahan uruşundan soňra Germaniýanyň ykdysadyýaty şol sanly awtomobil önümçüligem gatyp ete düşýär. Ol wagtlar hiç kimiň maşyna eli degmendir. Amerikada bolsa Ford'un kompaniýasy ösüp, ol öz awtologlaryny Ýewropada eksport etip başlapdyr. Ahir soňy Germaniýanyň awtomobil kompaniýalarynyň bir çykalga tapma başarýar. Daimler bilen Benz birleşmeli diýen netije gelýär. En gowy netije. Täze konserniň baş müdiriniň wezipetine Ferdinand Porsche geçýär we ol täze öndürilen awtoloklaryň hataryny düýünden täzelep başlaýar. Täze kompaniýanyň ady Mercedes-Benz bolýar. Şondan soň Mercedes-Benz ötüp dünýä belli awtomobilleri öndürýär. Porsche wezipetinden aýrylyp onuň ýerine Hans Nibel geçende de kompaniýanyň çykarýan maşynlaryna hilip ete düşmeýär. Ýöne bu zatlar bir ýa-da 2 ýylda bolmandyr. Uruşdan soň maşynlar diňe 1946-njy ýylda Çinli, ýani şondan soň çykarylyp başlady. Ýöne olaryň çyzgysy 10 ýyl mundan öň çyzylan eken. 50-nji ýylda bolsa, ýani 1950-nji ýyllaryň ortalaryna kompaniýa döwür wagtlaşypdyr. Önümçüligiň kuwaty giňelipdir ki, men 170 we 220 modelli maşynlar satyp, şolaryň hasabyna täze derejeye çykmagy başardy. Mercedes-Benz ýokary gatlaklaryň, ýani baýlaryň, wezipeli adamlaryň münäjek awtologlaryny öndürip başlaýar. Olaryň içinde de Parijiň awtolog sergisinde görkezlen Mercedes 300 awtomobili aýratyn saýlanýar. Bu markanyň 4 orly kabriolet modelini Germaniýa Federativ Respublikasynyň ilkinji kanslary Konrad Adenauer minýär. Şonuň üçin bu awtologlar Adenauerlar diýip adlandyrylyp başlanýar. Ýöne baýlan maşyny bilen girde çygadanmak kyn elbetdir. Şonuň üçin kompaniýada halka, azylar köpçüligine eleterli maşynlaryň önümçüligini ýoly goýmagy urna çykýar. 170-220 modeller ol wagtda eýem köňelýär. Şol döwürde 1950-nji ýyllarda Panton diýip adlandyrylýan kuzowlar çykyp başlaýar. Ýöne bu ýetgeşmeler bilen Mercedes öz tanalýan keşfini ýitiren o. Şeýdibem Mercedes'liň W180 BMW başlady. 220A modelleri öndürilip başlanýar. Mercedes-Benz'in Amerikadaky bäsleşleri täze maşynlary öndürýärler. Germaniýaly kompaniýada olary jogap edip ýene täze awtologlar çykarýar. Täze maşynlar hackless, ýagny ýüzgüçler diýip adlandyrylýar. Olaryň iň gowlarynyň biri bolan Mercedes W111 1959-njy ýylyň güýdünde Frankfurtdaky sergide halka görkezilýär. Şol wagtlar Mercedes-Benz öz maşynlaryny howpsuzlyk bilen baglanşykly bir giden zatlar döretýär. Ol çaknyşygyň kinetik energiýasyny özüne siňdirýän we öň we ýetki doglaklary, howpsuzlyk kemerlerini oýlap tapýar. Maşynlaryň öňkü paneli ýumşak materiallardan ýasalyp başlanýar. Aynalar ulanýar. 1960-njy ýyllarda Germaniýanyň ykdysadyýaty batly depkiller bilen ösüp başlaýar. Adamlaryň girdijilerim, isleglerim artýar. Awtomobil önümçüligem bu islegleri kanatlandyrjak bolup durly maşynlar öndürip başlaýar. Şol 10 ýyllykda awtomobilden iň meşhur Mercedes 600 bolýar. Kompaniýa öndürýän awtologlarynyň hemme tarapyny täzelýär. S-klass tapgyrlarym şonu öndürip başlaýar. 1970-nji ýyllarda Mercedes dünýä çykýar. Onuň awtologlary onlarça ýylda eksport edilýär.
1970-nji ýylyň ahyrynda kompaniýa S-Class'yň W126 awtomobillerini görnüşine durdy. Bu maşynyň daşky keşfini dizayner Bruno Sacca işlepdi. Bu volta awtomobiliň aerodinamika aýratyrlyklaryna aýratyn bir üns berýär. Şol ýyllarda meşhur Gelýärmi döreýär ähriwan adamlar. Başda ol Eýran şahsynyň buyurmasy boýunça öndüripdi. Maşyny harby maksatlar üçin ýasadypdyr. Ýöne awtolog taýýar bolýança Ykjam buyurma goýup bolsun edi. Şeýdibem harby maksat bilen döredilen Gelýärmi adaty bir awtomobili urlýar. Bu biziň söýgüler. Şo wagtlar Mersedesiň etaty bäpleşi öz watandaşy bolan BMW kompaniýasy eken. Onuň 3-nji tapgyrynyň awtologlary gaty şowlu bolup çykýan üçlük troýkalar. Mercedes-Benz oňa jogap edip W124 tapgyrynyň awtomobillerini halka bidirýär. 1990-njy ýyllar maşynyň köni modellerini täzeleýän döwür bolýar. Meselem, rowayaty öwrülen R107 SL derek Mercedes-Benz R129 gelýär. Täze S-Classy W140 peýda bolýar. Ol geçen ýyllardaky 600-nji limuziniň şanyna 600 SL diýen atlar bilen halk köpçüligine ýerleşdirilýär. Awtologlar seýçiler hem Y-Class'yň täze modelleriniň içinde özlerini laýygyny saýlap bilýär. Ýa-da öyle ýaşky. 21-nji asyrda sağlı ulgamyň döwrüne başga da dürli täze işläp düzmeler ýöne çykýar. Multimedia ulgamlary, elektronikanyň täze ulgamlary, sesli dolanlar, şäherki döwrü awtomobilleri şularsyz bitgödüňine hiç geli getirip bilemdok berişmediýär. Ýöne biz hiç bir döwürde Mercedes-Benz öz aýratyrlyklaryny, rahatlygyny hem motiwarlygyny ýetirdi diýip bilinýär awtomobiller barlar. Hemişe özüne, öz maksatlaryna wepaly bolup galan Mercedesler. Mercedesiň sportdaky orny nähili? Konserniň ötüşi bilen ýarışlar aýakdaş gidipdirler. Maşyn diýilende tizlik gödüňledi. Şonuň üçin meýan 1994-nji ýylda Benz kompaniýasy Vela awtomobillerini öndürip başlaýar. Olar Paris-Rouen ilkinji awto ýarşyna gatnaşýarlar. Gaz Nibel'in kompaniýa gelmegi bilen öz döwrüniň iň meşhur ýarş awtology Bilesiň döredilýär. Onun kuwatlygy 200 at gücüne dindir. Uruşdan soň täze awtomobil Mercedes-Benz W196-nyň kömegi bilen kompaniýa Formula 1, ýani Formula 1 bähleşigine üstünlik alan başlaýar. Hut şu maşyn bilen meşhur Argentinady Juan Manuel Fangio 1950-nji ýylyň ortalaryna 2 gezek çempion bolmagy başaryp. Mercedeslere kümüş peýkamlar diýip at goýulýar. 90-njy ýyllarda bolsa Mercedes-Benz kompaniýasy Formula 1-iň toparlary üçin hereketlendirjini öndürýär. 2010-njy ýyldan bolsa öz topary bilen ýene ýarışlara gatnaşyp başlaýar. 2014-njy ýyldan başlap onuň sürüjileri 7 gezek ýyzyna çempionluk alýar. 6 ýeňiş Britaniýaly Lewis Hamiltona, bir üstünlük bolsa Germaniýaly Nico Rosberg'e değişli. Mercedes başga da dürli ýarışlara gatnaşýanyny bellemek gerek. Mahavat. Siz telekeçi, önümü öndürýäňiz, ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahavat. Ol siziň brendiňiziň tanalmagyna kömek eder. Mahavatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahavatlar. Dünýäniň islenip günjegine adamlar internetiň üstü bilen siziň mahavatyňyzy görüp bilerler. Turkmenportal size şeýle netijeli mahavat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýdyň iň meşhur gepleşlerini öz mahavatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňize goýular. Gelin bolsa Mercedes hakynda gyzykly maglumatlar mehribanlar şu portatda siziň bilen paýlaşalyň. Köp kişi Mercedesiň nişanyna 3 worşly ýyllar nereden dördi ýamanyny näme diýip soraýarlar. Ol kompaniýanyň dören wagtyny alyp baran işiniň 3 tane orny görkezýär. Ýagny şol döwürlerde awtomobil gurulşygynyň başga da kompaniýa uçurlan hemde gämilen hereketlendirjilerini öňürüp başlapdy. Şonuň üçin hem ýyllardan her biri, ýani asmany, biri yeri, biri suw alamatlandyryr. 3 ugur boýunça. Ýene bir çaklama alaýakda bu 3 şöhli sürüjüniň, mehanigiň hem ýolagçynyň rahatlygyny görkezýär. Mercedes-Benz hemişe rahatlygyny isberýär kompaniýalar.
Apple kampaniýasyny esaslandyran Steve Jobs Mersedesiň muştagy eken. Şertnamага görä kompaniýa oňa her ýarym ýyldan täze maşyna uradyp könüsini ýygyň almaly eken. Jobs üçin bu şertnamaň bähbeti o maşynyny hiç hili belgi dakmal sırp bilýär eken. Sebäbi Kaliforniýada täze awtolary resmileşdirmäge laýyk ýarym ýyl wagt berilýär. Görün. Mercedes-Benz kampaniýasy bolsa ýarym ýyldan awtolarynyň täzeci bolup görünýänini, özüm ony täzenin bahasyndan bomba satyp bolýanyny beýanýar. Elbette Steve Jobs'un maşyny ulanmasy auksiondan desine gidýär. Mercedes-Benz'in Geländewagen 300 GT modeli bütün dünyada meşhurluk kazandyr. Näde? Hutşul avtomobille Germaniýaly awtologlaryň aşygy Günther Holford yer toğulugynyň daşyndan aýlanyp çykdyr. Bu bütün dünýä syýahat edip, ýani 800.000 kilometrden gowrak ýolu geçip, 20 ýyldan gowrak wagtyň içinde onuň Geländewagen'i bir gezegen döwülmedi. Ene de mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, meşhur ady bilen Mersedesiň taryhy barada da ýetirmek lazym. Şulardan bary bir gepleşmemiz jemleýär. Siz bolsa meşeklerini diýaly, bize kommentariýa goýuň we indiki gepleşikleri haýsy model ýa haýsy ur boýunça isleýärligini hökmat bolupda ýazyp bilersiňiz. Biz siziň bilen Instagramda, YouTube sahypamyzda, Turkmenportal resmi websaytymyzda, TikTokda, Telegramda umman adamzatyň jemgyýetiň bar islendik ýerine bar. Şo günlerde täze gepleşiklerde görüşýänçek mehribanlar hoşda bolan, özüňize we hususalykda da Mersedesiňe de gaty oýşadyň. Sag bolun.